Ine mähriban ildeşler bu gün ikinji maý bir müşderimiz Näzir almana geldi şu inkubatorymyzy ine barlap berip otyrys işläp dur. Nemesinem görkez 220 ýok wagt tok öçen wagty ine şu şnur akkumulýatora-da çatyp bolýar. Boldy 12 boldy. Ho. Suw zat goýuň şunam görkez. Öçürip ýanaýly indi, öçürip neme etdänim görkez arka goýulşyny. Baklaşkany gatyrýaň şoňa. Nesip etsin. Kiprde özi. Ýene Hytaýdan firma bar bilen işleşýär. Nirden alisler? Çekişden. Ha, çekişden, Saýat çekişden. Öňem bizden aldylar. Ýene-de ine täze gelenlerimizden 204-lük. Nesip etsin.